Hemen salam buňgu täzeklen geldim. Yeni arbitraj başlady. Ýöne öňki ýaly hedirlik ýokdur. Öň ýadyňyza düşen bolsa, Russiýadan Türkiýe pul uradyp pul pırlaýadyk. Arbitražyň nämeligini bilmeýänler mundan öňki bir 6-7 video öňe seredin şo taýda ba arbitraj näme näde pul pırlaýadyk. Opşam o döwür geçen ýylla gaty gowy peýda galýady ýadyňyza düşen bolsa. Bu wagt 10 ýalyk peýda ýok. Bary 2% hemem arbitraj şu wagt Russiýa bilen Täjikistanyň arasyndadyr. Ýagny siz Russiýadan Täjikistana pul uradýaňyz Zaltoy Koronanyň üstü bilen ýerde Zaltoy Koronanyň znaçyny oýdum. Başlamyzda da Zaltoy Korona bilen başlapdyk ýadyňyza düşen bolsa. Ýöne bärde ýanky aýtmýal öňkär hedirlik ýok. Hemä prosent az galýa 2% hemem kart problema. Biram Täjikistana limit bardyr. Her bir adama 250-300 miň ýalyk gidjata geçýär. Primerna sebäbi düň oğlanlar işlep gördü. Men özüme işlemok. Oğlanlar işledi. Şo taýda 280 idilermi, 260 idinin bir zada diýdiler de toşna ýazmy şonu perpiskany görüp seretmeliler. Opşu şoňa uradyp bolýan ekeni bir adam adyna ondan soň kart meselesi bar. Hemme kart şu wagt Zaltoy Korona bolýan näler. Zbera bolanok barlamy turman. Tinkoff, Raiffeisen barlak görüň, başga da näme kartlaňyz bolsa barlaşdyr görüň, haýtyndan gitse maňlaýyňyza 2% peýda. Hemem ýene bir zat Russiýada gatykän karty blok edýändirler şu wagt. Şoň üçin gönçöp ýekece limitiňiz ulanyň bolly başga ulanmaň. Paka dur bersin. Paka danma men şu svязка işläp dur. Äzir men size girbem görkezlerin Zaltoy Koronada kursuny we Binance'da P2P daky kursu. Girin görüň özüňizden barlap bilýäňiz. Aňardan bir nadёжный adam tap bilseňiz Täjikistandan gülli alak bolýar. Ýöne tanımayan adamyňyza pul gazanjak bolup pul urup aýman gat häzir onuň pul buat hiç kimden pulnuk. Realny nadёжный adam bolsa, ýa siz Täjikistan bolsa özüňiz Russiýada nadёжный adam tapyň, ýa siz Russiýada bolsaňyz Täjikistandan nadёжный adam tapyň. Hiç ýyl kynlady ýok, men uje öwretdim. Ki wapşa hiç düşünmeýänler öňkü videolar görüp özüňiz öwreniň. Sebäbi bu video men kiçije geçecek, uletjek gel. Ken wagtym ýok, şat uzun video çekmäne. Ýanky aýtma, Zaltoy Korona prilaziýany bilýäňiz, Android'da da bolýar, iPhone'da da bolýar, skaçaýt etdiňiz, kartyňyzy çatdyňyz, uratýaňyz pul Täjikistana çekkä, gitýär %, %nam siziň Binance'yňyz açýar, siziň Binance'dan alyp onu P2P'de satýaňyz, rublam ýan kartyňyza çykarýaňyz. Peýda da 2%. Primerni 2-dir, 1.8 zat bolmagy mahmal. Näme üçin? Sebäbi aňarda %t alaňyzda Täjikistanyň öz prosenty bar. Düşdüňiz? Şoň üçin edil 2 galýa diýip häzir tapyr-tapyrlamaň da düşdüňiz, 1.8 ýa 1.5 basa, daýançagyň sebäpdir diýmän. Opşam şo zatlar aýdyn. Başga da podvodny kamen ba bolmagy, ahmal biziň bilmeýän zatlarymyz sebäbi svязка täze başlady. Bir gün o düň işlendi boldy. Dün şo bir hedek, 2 hedek barlyk görüldü boldy. Ondan soň gitdi tak şo. Ertir uje işlejekmi, birinji gün işlemejek bilemok. Ýöne şol Zaltoy Korona sizin sektorun Täjikistana, ondan soň ýanky kontaktdan barlak görüň, soň Unistream'dan barlak görüň, haýsyndan arzan bolsa kurus, şondan uradyp ýanky edil şoňa pırlap ýetme alaýmyl. Täjikistana %t nirden alma zat etmeli, onu men bilýän. Däldirin sebäbi men özüm işlemok. Dostoglanyň işläp ber, tak şo menden sonra maň nirden alýan ota diýip aňarda goýulanlar has goýulanlar. Men Täjikistan şo gidip göremok, bilemok otaýyň ýagdaýyny. Opşam şuňalak video boldy. Gat häzir bolup işläň sebäbi maşenniklarym gatykändir, şoň üçin anan maňa häzir pul berip zat edip bilen sokup ber, men gazanjak bolup bitirmeň de köp. Gat akuratça hereket edin. Videonam dostoňyz bilen paýlaşyň. Kim Täjikistanda, kim Russiýada bolsa, reska uradışdyryň, reska işlesinler, student oglanlar serowna. Reska şu momentde işlek gatyna sebäbi svязка bir gün işlejekmi, 2 gün işlejekmi, 10 gün işlejekmi bilemok, bilýäňiz özüňiz. Geçen ýylam 3 aý 4 aý işledi, soň ýapyldy gitdi. Belki şu adam 3-4 aý işler, belki 1 aý işler, belki 1 gün işler, opşan bilemok. Düşünüňiz. Polny video, like, kommentary ýokman goýuň, sebäbi şu wagt işimi taşlap siz üçin video çekdim, özüme demok ýöne şonu şu wagt. Siz edip pul gazanarsyňyz ýaly. Opşam hemme zat düşünükli bolla. Paylaşın, like, komentary, обязательно YouTube kanaly üstürelim bir açık. Akıllıca hareket edin. Zana sağ olsun.